hormatly vatandaşlar. Devlet toparlarından men asuwdy vatanymyzyň mehriban halkyny tüsürükden gutlaýaryn. Gutlamak bilen birinciden size bet jan sağlygyny, uzak ömür baktylygy, maşgala agyrlygy we sizin ojaklaryňyzda saçaklaryňyzyň bereketiniň köp bolmagyny arzu edýär. Täze 2020-nji ýylyňyz gutly bolsun, gaderly adamlar. Şu gün Türkmenistanyň habarýerli, indi siz öz telefonuňyz bilen videonu alıp bilersiňiz. Polisi işgärlerini ya emhemi işgärlerini ya da hökümet işgärlerini kim paraxorluk edýän bolsa ya kanun bozýan bolsa siz video düşüp bilersiňiz. Şol videony qadiyetlerde suwutnamy hökmünde ulanyp bilersiňiz. Bu bir häzir hökümetiň bir täze metody, ol bir paraxorlukçylyga garşy, bekanunçylyga garşy bir täze metod. Ol gowda. Şu bir günlükde Türkmenistan ve Afganistan serketinde ulus öwüş boldy. Taliban bilen Afgan türkmenleriň arasynda şo ýerde 280 goly Taliban adamlary öldürüldi. Şol söwüşüň wagtynda Türkmenistanyň bekanun prezidentiniň ýegenleri we käbir garyndaşlary samolýoda minip gaçyp gitdiler. Bular şo söwüş ula eder diýip pikir etdiler. Türkmenistanyň bekanun prezidenti Afganistanyň talibanlaryna Türkmenistana daşaýykdan gelýän humanitar kömeklerini uğradýar. Olar bilen öz oýunlaryny edýär. Şolardan gorkup, bu bekanun prezident şolara kömek hökmünde humanitar kömeklerini uğradyp agzyny beklejek bolýar. Şu ýerde belläp geçmeli Afganistan türkmenleri öz welaýatyny, öz etrawyny, öz jaýlaryny goranna bizim serketimizden gorýar talibanlardan. Şonuň üçin olara biz minnetdarlyk bildirýäs. Son günlerde dünýäniň her günjegünden erwet habarlar gelýär. Kambodjada bir türkmen oglanma özüne kast edipdir. Bellisi ýok, kast edipmeýärmi, öldüripdirlermi? Rossiýada türkmen studentimiz awariýa düşüp öldü. Bundan başga Türkiýede 2 adam ýene täýinlenmäri aradan çykdy özüne kast edip. Türkmenistanyň içinde de habarlar gelýär, adamlar öýlerini çykkansa ýagdaý sebäpli öýlerini kast edýärler. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň häzirki wagtda pandemiýanyň kynçylygy, ykdysadyýatyň kynçylygy we başga sosial problemleriň kynçylygy size kıynan bolsa, özüňizi goran, özüňize kast etmeklik ol ýalňyş mesele. Men Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky türkmen vatandaşlarymyza ýüzlenýän gelýär. Nesip bolsa, tizen şerketler we ýollar açylar. Bizim diktator ýeňip hemmämiz Türkmenistana dolanyp geler. Hemme zatlar ýerine barar. Türkmenistan güllläp ösüp başlar. Hemme ýerde ösüş başlar. İş yerler peýda bolar. Biznes ýörek başlar. Ykdysadyýat galyp başlar. Adamlaryň maşgalaryny giýdijileri ulanyp başlar. Biz tiz wagtda Türkmenistany galdyryp başlar. Ykdysadyýat, siýasat, biznes hemme zat diňe ösmek bilen bolar. Türkmenistan demokratiýa ýoluna çal-çal gider. Bizim Türkmenistan döwletimize toýlar tutup diňe ösüp ýaşar. Başga da aýtjaklarym Ýoldaş Iklimow halka ýüzlerini soraglar barmyş diýip. Ine şo soraglara jogap bermäge bizim goşular, devlet topary. Gaderly vatandaşlar, partiýalaryň ýolbaşçylary, jurnalistler, aktivistler, sada türkmenler. Biz 17-nji ýanwarda Zoom protestini geçirdik. Biz Türkmenistanyň bekanun prezidenti Berdimuhammedowyň siýasatyna garşy we bizim vatandaşlarymyzyň bekanun ýagdaýda tutsak edilenlerine garşy protest geçirdik. Şol 17-nji ýanwardaky geçek Zoom protestine sizem goşulyp bilersiňiz, şonuň üçin bizim bilen kontaktda girin. Hormatly adamlar, ýene bir gedek täýärliňiz bilen gutlaýan Türkmenistan öňe beýik türkmen halky diňe sag bolun.